değerli yoklan yandım hata. Hakiki şu kadar değerli yoklan yandım. Sen mozu Hemraşehir'in yandım da kızakta çalmış olmuşsun. Niye şu kadar değerli yoklan yanımından teyzelenip Hemraşehir'in yanımı değil ah kalan mozu onun büyük kızak halife oldu. Yine son halifelerin bir belirlenen şartları Hemraşehir'in yanımı. İkinci görünüşümüzde halife Haşim meşhur var, tarih var şeyin aytına Mallağanın salsı dedi. Meşhur var kazı gurun beraydan, onun meyana var, başı meyana var aydan, son yan aydısını aytıp verir de. Onun aydınlı tarih var, aydısını Mallağı görün, köp sağanlara yanına son tarihde verirler. Çünkü düğün doğru müreçellik getirip, onu takvası şu değer köstümleri yetiştiren kaydım geçiren adam, onun adını hükman aldım. Yanını hakiki tarvasının aydısını aydıp, özüm yanına kızakçılığı edip, solunları getiren takvası. Sonra onun Mullah'ı hariden çalın, sağında da 3 yol çarptırır, sonunu. Bu ad meyana varsa sol, hakin tarvasının aydırış isteyilmiş, sol ehemi yetirsin, hadi aydıp edecek yani. Menen bir bakar.
Yine ata birine iş olmuşuna maytlık da yani. Oh. Yine şiir yapıp yine onu size sorum ata. Yine akça yarım diye senem zan sana näme boldy? Viva güzel, maya güzel. Bularam yandım hadapdan yani. Eşitlikte öz eşitmişimde var ya. Şu yanımlar vardı näme aýtdy? Aynı şol yankı her kim ölçe näme coşkun bolýar da her haranda. Köpüzi edil yankılar bellerden yöne fiziyerler malyadan bir sırada çıkartılıyor. Bu şöyle olmalı, iki öyle, bir öyle. Onun olur tazından ve talandığını varında. Yankı ayçın katı doğru bir halifelemezden eşitemezi. O yankı viva özülüm yanım çalmışının bir böyle onu yürüyendir. Yani şol aydımların bir uğur oluyor da her gün. Şolar ýaly yankı ağdanın maýy özülüm şonun ýaly ak yarım diye. Şo perdelerden emele öýlenler, şu yanlı perdelerinden emele öýle, onun şolun topalığını ýerýär şolar. Aýdysynda şol katı doğru şolar. Onun kara soğuk, elbette son ime
Ajan yan terdeler da onun yanında diye. Kimi tüýgüden ýanýan makmal, kimi Bir näçesi kynçylyk başy Çok ışgılir bir hüvvet ediyen güzelini yetilmen yani onun mayi güzelliğe ya da ziva güzelliğe bar bir olbun yankı hanlık değilim tala porlanlık değerler urtkev so yetecek maksadına yetilmedi adam onun olum yanıyada. Bu masa ýannym tagynyň özüni şondan gaýda. Özünü şöyle Karadağ'ı yoklundan aydiyasın büyük mangı son hamir maya tıkmanında. Hatta ne şu tarih başladan soň da tarih başladan edil iyi ýanlaryna şondan soň kim aýtdykazy ine ýannym aýdym edi. Tarih başladan soň. Tarih başladan soň ýannemy öz aýdyşyça ýanky hemraşyýyň çalyşy magtumuly ana özüçe göredik. Olum öz boluşly hiçbir aydından tefasar yerler. Hunkunu şeylerine gidiyordu. İstedik evine dağlar. Şahsenenden ordum. Qaribun yanıp pişip yöründen ana beyan edip yandım divaydıydı. Şolur yerlerine köpek gidiyordu da. Hatta ansamblyda işlerinde bir näçe işlediniz yani. Sonra yandım tadyny ansamblyny salmansynız da. Mesela yandım tadyny ine başy Mänara ine Ahmatsary bilen solum salt berýän. Salt berýär, muny yandım taýy gaç şöhratly bol, çunkun şeýlene ulali falan bol başlananlar. Ya soňra akyn habi onuň diýmeleriniň esasynda köp variantlarda çalınıyor. Bulan her hili yazgıları bizde Nusovol Qali her görmüşlerinde var da çalınıyor. Her ustadlık ölçü çalınıyor. Ana çaltterel doğulan tamamını üç bol çaltterel. Doğal üç görmüşler.
Radyosynyň halka guralary ansamblynyň bagışly Mäni Garaýew. Ben de şol ansamblynyň gyzykçysy Çara Alladyr duýgam bar. Ine başga adamlary belin adyň dakylmagy münasibetli şolary gutlap respublikamyň dürli günjeginiň bizim redaksiýamyň postugyny bir näçe gutluk telegrammalary we hatlar gelip goşdy. Käbir adamlar bolsa telefon arkaly başga adamlary tüýsürekden öz gutluglaryny bildirdi. Itlik arzular gelecekde bulara berk can sağlygyny hemde mundan meýram uly üstünlikler gaganmagyny arzu edýär. Ne bular bizim şu studiýamyň hormatly mehmandary başa tarıqjakçy ne şuňal şahatlyklygyny, şuňal dawralygyny elbetde halipalar ýada düşýär. Nälim bolsa şu belent derejelere ýetmekde, ulul ad almakda, halka şeýle gowy hyzmat etmekde halipalaryň oýnan rolu känne her bir başga adamlaryň ömrüne, oň döredijligine müsaade men pikirimçe şu öz halipalaryňy kazgyatlaryna şol ýerlikli bolum halýar. Şuňar degen şu günlerde elimizde ama şu oğlanlıktan elime dutar. Yani tutturup yola falan halifalar dutar olacak bolun yani. Şolardan ikincerine Mäni başam benim şu Aşgabat şäheriniň kendiler köşkünde aslan kurjak atnap başap ýaşmallah bolur. Sonra onu Allah'a taatılık uçuşlarında nugali verdi Respublikamın ağızlarından amacası halifaları soğuratları Mäni Garaýew sağlanarlı etti, halifalar etti, kutlatları uğradı. Halifa başlanmadığına taqdip bar, Qur'an-ı Kerim kaç kutlatları uğrattılar. Nähiliýeň alyp barbaly, aýdym halda nähiliýerine etmeli. Käwatlar sağdın ya aydımın bir uğurduğun uğurlanacak olup iyicere götürdük. Sağ oldun halkımız, sağ oldun hükümetimiz. Şu zatlarına yerine düştü. Yine de gelecekte de uyucumuza yaman şu zatların ötesinden gelecek olup elimizde var eder. Halkımda hedil verer. Halka hyzmat etsen halk bilýär. Halk almadı eder. Mäni başyny käýerde bolýar, onu muny soğrayalar da şu bazı ýerde bolky ýazgylary bar diýär-de radioda. Şol ýazgylary näçinji ýyllerde, haýty ýyllerde etdirdik. Ondan şu ansamblyň hatyryna haýty ýyllerde koşulýyşdyk diýär. Ýa-ni onu köpden bäri bagy şok muny tanýan adamlar känme. Ansamblyň men ýa-ni ýakynrak diýsem bolsa köp wagtlar ýöne ýazgym. Ýa-ni şunu 60-njy ýylyň aýaklaryna kanýar. 64 ayağlarına so işlerine ne bir tıkla gel uğrandı.